Gyzylçyk şerbeti bolup otyr. Dawleniýam alypdyr 130. Men aslynda pesde gezýän gaty şu 130 meň üçin gaty neme. Baýrama taýýarlyk baýramda skidkamyz aýrylýar ýöne gowja podarkaçyklar goýýas bormy akylyp ýöne bet zatlar gelýär ine serediň bu gowulygyny gowjalagaý ha ine birem markaly platensalar gelipdir hana brend platensa ine Ne ýazmyşlar size? Sana ýazmyşlar, bana, benne. Şeýle patronlary sevmiyorum işe diýip alyp maşynlaryna çenli ýuwdurýar diýýär. Näme üçin ýuwýaňyz maşyn? Näme diýjek garyp bar bir zat men bir aýdaýynmy abla? Hawa. 4 ýyldan bäri şu ýerde. Hawa. Aýt akylym. Iýelim içelim hemmesi aýny zat. Dogrymy? Hawa. Bile iýip içýäs bile turýas. Hawa. Bir ýere gitseň alyp gidýäňiz. Bu başgalaryndan başga näme etjek? Hawa. Patron kim? Biz ýok. Patron barmy? Patron ýok işte. Patron ýok ezizim bizde. Biz maşgala ýalak bolup işleýäs. Abi Öläýdiňiz var, abla ýöne. var, Abi var, abla var, patron yok. Kyn günümizde ýanymyzda, gowy günümizde ýanymyzda. Sizem Bile şon maşyn ýaly. bilen kule berip goýberýär, başga näme edeli? Sizem şolar ýaly biz üçin. Sizem Duydun şolar mu ayna ýaly. ne demişler? Gördüň dämi Aýna? Işledip işledip puluny bermändir sana biz. Şu gün aýyň on altysy maý aýynyň hepdäňem bäşinji güni. Şolar ýalyja gysgajyk gatowlar geldi. Edil aýyň ýigrimisine çenli. Juma namaz bu gün. Ha juma bu gün hawa. Jumaňyzam kabul bolsun. Edil şu wagt danny moment 135 lira düşýär skidka bilen. Ýöne 4 günden soň 195 lira bolýandyr. Habaryňyz bolsun. Şeýlemi? Biziň skidkamyz gutarýar, reňklerem kän. Edil meň diýenimi etseňiz, men gysgany gowy görýän. Sebäbi polibom şu şu taýyňa dykylyp goýberýär. Menem şeýdip geýýän, öýde uzyn geýsemem. Şol uzynlygyna geýip bilemok, gysga, gowja-gowja, üýtgeşjik şu wagtjyk geldi. Reňkjagazlary bardyr her hiljek. Standart beden, jujugam mana şular ýaljak. Arkaýyn gelip alyp bilýäňiz. Ine. Gaty kän reňkleri kän. Gelip alyň gyzlar gelinler. 3 x çenlem bolar şul. Men pikirimçe. Ine. Azalyk ýöne geldi serediň. Biziň magazynymyzda gaty üýtgeşik ýükler gelip başlandyr akyrym ine. Baýramda biz açykdyr. Geç şol. Geç geç. Baýramda biz açykdyr. Arkaýyn gelip bilýäňiz. Her hili prostin, podedýanok, bike takymlary, bike takymyň sezony indi açyldy. Arkaýyn gelip. Ine. Gir içine gir. Ine bularam bar. Görýäňizmi? Şolar täze geldi. Täze geldi. Ine häzir ýerleşdirip size çekişdirýär. Mesai bitti mi? Bitti. Şu bugün bir halsizim ya ben. Bitti. Kän ýük geldi, ýük geldi, ýük geldi. Özüm ýük görüşdirdim, eýtdim, beýtdim welin. Ynanmy nämemi? Şu gün bir hili halym harap. Gideýin öýe, birazajyk dynç alaýyn, ýataý ýatjak bolaýyn bir. Sizi söýýän akylym. Geliň işe. Ýene 2-3 günden skidkamyz gutarýar. Ondan soň skidka bolmaz. Ama hediye bereris deme bir şeyle. Gideceğiz. Tamam hediye bereris nesip bolsa. Gurbanlykda da açyk biz baýramda. Boş goýmarys akydym. Akydym. Akylym. Boş goýmaz. Siz söýes. Ýerimiz laýk basyň hemme kişem biler ýaly şony aýdyp geçäýin köp soradyňyz. Ýerimiz Kapataş bilen Bagjylar arasynda gatnaýan tramwaý bilen Akynjylar duragyna düşseňiz göni göni Akynjylarda düşýäňiz göni üç minut iki minut ýöreseňizem Aýmelek içgim. Telefon nomerimiz WhatsApp Instagram profillerimizde bardyr. Ýene-de dilden aýdyp geçeýin nol 542. 317 99 90. Gaýrat edip şu wideoma laýk, repost adamlar bilen paýlaşmagyňyzy sizden haýyşt edýärin akylym. Şulaň içini ýakaýyn. Siýe. Aç, aç. Aç da bakayım. Aç. Gence. Gowmy gence? He, aýmary. Oý. Bolan bolşum men. Allar jigim şulary. Oý. Özüm çekýän görýäňmi? Agay. Näme diýen bu Ejem bolsa bilýär, näme Hudaýdan gorkmasaň, pet ogulsyna berdi diýen. Biz şeýdi bolandyk jigim. Düşmejek bolsaň gözüň öňünden aýrylaý sen. Şeýlemi? Çekme. Gıdada stadan. Gıdada. Sarma barada bize iň kän gelen soraglaryň biri, neme diýipsiňiz, gaty uly sarylypdyr diýipsiňiz. Hawa, al. Uly, sebäbini aýdaýyn, konserwa hiç haçan inçe saryp bolanok. Pytraýar içinde. Şoň üçin Men dadyny getiremok. Şeýle süýji-de. Şoň üçin uly. Bolmazdy şolar ýalak. Üýtgeşik. Agyňda bar, eräp dur-da. Dogrymy aýdýan. Evet arkadaşlar bu menümüzde Krokodil açar, Ine neme bar. Greçka edýär. Şeýde suwda gaýnadyp çykar. Bizem düýnden galan fasulýa naharymyz bar, şony edýär. Men edemok. Genji edýär. Tapawuty näme käbir? Genji edýär. Şoň üçin maňa ýöne duzuna seret diýdi. Gül ýalyjak bu. Hä başlarlar. Çemçäni eşdi-de içine goýdy diýip şular kän neme. Ýazmasalar neme aýdaýmaly ýazdy ýazarlar. Gel wajy bet edip owadanlan boldum. Onçany maňa guýma-da wajy. Ýok ortasyna neme guýanda köp boldy wajy. Ýok köp-de wajy beýtmeli däldiň-de Watjan. Onçany iýemok-a. Iýersiň wajym iýseň. Soň gije iýenden şu wagt iýeniň gowy men aýdaýyn saňa. Men gije iýýänmi? Ýok aslyýetini aýtýan-da gruby neme. Ýok ýok wajy dilinden tutdurdy. Öňňämi şeýtdiňmi? Gyzylçyk şerbeti görüp otyr. Dawleniýam alypdyr 130. Men aslynda pesde gezýän gaty şo 130 meň üçin gaty neme. Diýjek bolýan zadym akylym. Ýa howadan ýa-da biriniň glazasy degdi. Gaty erbet kelläm agyrýar derman atdym. Dawleniýam. Ýok gyz kiçilerde dawleniýa bolmaýar. Şolar ýaly.